على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الرابع: من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وسلم أكمل من هديه، أو أن حكم غيره أحسن من حكمه كالذي يفضل حكم الطواغيت على حكمه فهو كافر. إن dördüncü mürtetliğe çıkarıyan vatnama kim ıtikad etse Resulullah'ın getiren yolundan, dininden başkan yolu hayırlı ve doğru ve kamilli. Yani şu İslam dinin, İslam'ın hükmünü İslam'ın hükmünden başkan hükmünden hayırlı olsa ya da kamil olsa. Mesela şimdi Fransa'nın hükmünü, Amerikan hükmünü, demokrasiyani, kapitalizmi yani ama yine bir hüküm adırlar adına ama komünizmi şunun mu? Bu paradan ya müşrikler ya Hindiler, Kıtaylar hükmünü Resulullah'ın getiren yolundan hayırlı değilse. Kamil değilse ne oluyor şu adam? Murtet oluyor. Tayyip. Ev enne hükme gayrihi ahsenu min hükmihi. Ya da ne Allah'dan gayrin hükmü Allah'ın hükmünden govu değilse. Yani onun yankımısan. Yani Peygamberin sünnetinden başkan hükmü. Ya Allah'ın indiren hükmünden başkan hükmü. Şunun mu? Allah ve Resulünün hükmünden, dininden afdalliyse nâme? Allah ve Resulünün nâme getiren hükmünden, kanunundan afdalliyse nâme oluyor? Afdal, govi, kamilliyse nâme oluyor? Kafir oluyor. Misal için kellezi yufaddilu hukmet tavagiti ala hukmihi. Misal için ya şu vakti tağutlan hükmünü ya nâme? Allah ve Resulünün hükmünden govveriyandan ki alakti. Olur kafir diye. Tağut kim? Adamlar tarafından yasama kanun tağut oluyor. Şunun. Tağut dediği Allah neme adamlar tarafından yasama kanun neme şu tağut. Fransa'nın hükmü, Orsun hükmü, demokrasiyanın hükmü, komünizmin hükmü, kapitalizmin hükmü, Hindilerin, Budparadilerin, Krishnaların hükmü, Kıtayların hükmü. Şular tağut. Kim şular neme Allah ve Resulünün hükmünden afdal, govu deyse, ya kamil deyse, ya den deyse. Ya bulamam kâvir zatlar neme hüküm etmeklik bolya deyse. Bulam kâvir zatlarına neme Müslümanların cemiyetinden neme ulan son bolya deyse şöyle adamlar neme kâfir, murtet bolya. Tayyip, açıklayaz. Neme diye? Min enva'ir riddeti el-hukmu bi gayri ma enzelallah. Yine bir neme murtetliğin bir görünüşü. Müslümanı kafire ertiyen zatlan bir neme el-hukmu bi gayri ma enzelallah. Allah'ın neme Allah hükmünden başka hükümler bilen hükümlenmek. Allah'ın nâme hükmünü taşlap başka bir kanunun nâme aslına nâme hükmünü gedmeklik. Ya şuna hüküm ettirmeklik. Enne istenlik bir Müslüman iza i'tekada enne hâda emrun mubah. İstenlik bir adam. Yani hükmanlar Allah'ın hükmünden yaşamak. Beylek yasama kanunlar bilen nâme hükümlenip gedip nâme kanunundan yaşamaklıgam nâme mubah, ursat berilen. İkisem den, iste Allah'ın hükmünden hükümlen, Kur'an hadidin hükmünden yürü. İste nâme şu yaşama kanunlar, adamdan elinden tarafından yasalan kanunlarla, kodekslerle yürü. Mubah, ikisem den deyse. Şunu mu? Kafir oluyor. Ya da ve ennehu yecuzu en yahkuma bil şeri'a. Ve yücevvizu en yahkuma bil kavanin. Ya da ikisinden bile yürü verdi ya. Gowu yerine Kur'an'ın hükmünü al, şeriatın hükmünü al, İslam'ın hükmünü al. Gowu versen diye bunun hükmünü al, ikisem garda gediverdi. Olam murtsat dedi, olam kafir oldu. Ve yekul, tayyip, ne için ikisem den diye. Tevekten aslında kafir adamlar düşünüyor. Aslında Allah'ın hükmünden hükümlenmeklik ne mi? Kafir adam ne mi diye? Maksat Allah'ın hükmünden hükümlenmeklikti. Zulmedilen adamın hakkını alıp vermeklik değil mi? Tayyip. İnni men Fransa hükmüyle yorar desen hükmün alıp bileme alıp veremek mi desen hakkı hukumu? Ya bir sana zulüm etse şu zulmedilene ceza verdirmekten hüküm dönüyor o. İnni men demokratisi ya Fransa'nın kanunuyla yorar da sen hükmün, sen zulümün neyme, sen zalimından sen hükmün hakkını alıp veremek mi diye. Maksat hakkı hukuk alıp vermeklik olsa mesele neyme, düşünüşmeyen meselelerini çözmeklik olayan olsa diye Allah'ın hükmüne gelmeklikten. Şu Allah'ın hükmüne tapıyanlar, başka hükümde de tapıyarsa ikisem den diye. Şeyde muradım murtet oluyor. Şu için oğlanlar barada düşünüyorlar. Namaz okumak ne mi? Namaz okumaktan maksat ibadet mi zariyatka?
Namaz okumaktan maksat ibadet. Edil şoňalyk aslynda Allah'ın hükmünden hükümlenmeklik näme? Sen ya on hakyny alyp bermeklik dällanym Allah'ın hükmünden hükümlenmeklik edil namaz okanylyk ibadet. Şunun şoňa düşünmeli. Köp musulman näme diýip düşünýär? Allah'ın hükmünden hükümlenmeklik, Kur'an hadis hükmüne gelmeklik, ýöne haqqy kuň giden bolsa alyp bermeklik. Ya maskala durmuş gurmaklyk üçin nikah hükmüne ulanmaklyk, ya talak hükmüne ulanmaklyk. Ol ibadete girýänler öýden. Ýok, Allah'ın hükmünden hükümlenmekligiň özüm näme? Namaz okanylyk, agz etlenýärlik, hac edenýärlik ibadet. Şunuňmy? Mesele sen on hakyny näme alyp bermeklik, ya zalimiň elinden tutup näme zulmedileniň näme? Zalimden hakyny alyp bermeklik mesele edwal. Ýöne şu ibadeti edemizde näme? Şoň miwelerinden şu zatlar gelýär. Taýyp. Käbir näme de namaz okumaklyk arasaçylyk dämi diýär. Yani dininiz size günne 5 wagtyny näme? Ýuwunmaklygyňyz isläpdir diýär. Ona bir namaza baglap goýupdyr diýär. Ya da İslam dini ýaltalygydan şoň üçin günne näme şu dine uýýandan 5 wagtda turganlyk etmekligini isläpdir. Şoň üçin namaz farz edipdir. Beýdine gitdi ýa-da tırnajorny zala gir, köpetden stadionyny 15 min yglasaň azarýatga diýär. Şunuňmy derläň zaman platensiýalardan basyka girip çykarasaň arastaçylyk diýär. Namazdan maksat arastaçylyk ýa zaryatga däl. Ibadet. Ýöne biz şu ibadeti etsek näme? Bir zada almaly. Ibadet diýilýän zadyň içine dini we dünýäwi peýda bar. Emma dünýäwi kanunlaryň içine dine dünýäwi peýda bar. Uhrawy ahiret peýdasy ýok. Haçanna bir musulman din diýilýän zat etse şoň içinde dünýä peýda sanma we ahiret peýda sanma. Tayyip namaz okamyr ahiret peýdamydan sowap. Allah ýakynlaşmaklyk, oň jennetini utmaklyk, oň razylygyny kazanmaklyk. Dünýäwi peýdalar näme? 5 wagtyna ýugurýan, arastaçylyk gelýär. Şunuňmy? We sen turwelleşýän, ol soňky zatlar. Şu ibadetin içine bir alýan peýdalar. Şoň üçin biz bir adamy namaza çagyrjak bolmazda näme? İlki bilen nämen goýmaly oglanlar? Şu namaz okamak ibadetdigini goýmaly. Şu namaz ibadet. Şunuňmy? Biz şunu edemizde peýdasyny bileli bilmäli. Sen şunu etmelimen. Makawr jahil adamlar näme? Ýok, namaz okusaň namaz arasaçylyk bar diýär. Ne günne 5 wagtny ýuwýar diýär. Guloklarny ýedin ýuwýar. Barmaklaryny aralaryny ýuwýar diýär. Soňra namazda sport bar diýär. Egilýän galýan. Ondan ol adam namaza girende näme üçin girýär? Maddi düşünje bilen girýär. Soňra biri gelýär darim, sen şu maddi düşünje bilen giripsiň, arasaçylyk zaryatga bolýar. Onda git gimnastika gatna diýär. Gimnastikam etken turganlaşyklar, maşyklar namazyň kıdan känni. Şoň üçin ibadet diýilýän zat näme? Maşyk ýa arasaçylyk ýa haqqy kugalyp bermeklikden näme? Bermeklikden maksat. Ibadet da näme? Namazdan hak maksat näme? Ibadet. Allah gulluk etmeklik. Allah'ın hükmünden maksat näme? Ibadet. Allah boyun bolmaklyk, gulluk etmeklik. Şol ibadetin içinde ondan miweleri var, gözellikleri var. Sen haqqy kuň alyp berýär, adallyk getirýär, zulmü götürýär. Ýöne şu adallyk gel, zulmü götürmek üçin biz näme etmeli? Allah'ın hükmüne gelmeklik ibadetini etmeli. Şunuňyzmy? Şoň üçin näme diýär? Käbir zindiklar, adamlar näme? Allah'ın hükmünden daşlaşdyrmak, laşlaşmaklygyna sebäp bolýanlar. El maksudu hallun nezaat diýär. Maksat näme diýär hükümden diýär? Nezaat, davadatlar hal etmeklik, çözmeklik dämi diýär. Taýyp. Maksat hükümden ne Allah'ın hükmüne ve Resulullah'ın hükmüne gelmeklikden. Davaların davasyny çözmeklik. Ve hada yahsulu bil qawanin. Kanunan davasyny çözüp beremek mi sen diýär? Hakykatdan kanunan bolýar. Çödýär näme? Ýöne kanun şeytani hüküm bilen çödýär. Emma näme İslam rahmani Allah'ın hükmü bilen çödýär. Ve yahsulu bil şeri'a. Enne näme davasyny çözmeklik şeriat bilen bolýar. Onda şeriat bilen bolýanmada şolar amal aşyryp bolýanmada kanun bilen şolarda amal aşyryp bolýanmada fel emru mutesawin. Onda iki hükümden ikisi bilen hükümlenmegem deň diýär. Fel emru mutesawin. Onda ikisiniň hükmüne gelip ikisiniň taýatynda ýaşamaklygy deň diýär. Iste kommunizm bilen ýaşa islenäme parlamentden çykaran hükmü bilen ýaşa planiň adam kanun bilen ýaşa tapaýar. Islenäme asmandan inen gödel İslam hükmü bilen ýaşa bary deň diýär. Naqulu lahum subhanallah. Olara näme diýär? Tej'alu hukmat tawagit misle hukmallah. Kafirlaryň hükmüni Allah'ın hükmü ýalyk etýärmi diýär. Allah'ın hükmü kimden inen? Oğlanlar. Allah'dan inen. Allah kim? Allah özüni tans. Allah diýmekligiň özü näme? Tanışdyrmaklyga mätäçdir. Hemme gowlugyň egesi, şunuňmy? We hemme kemalyň egesi Allah. Adam kim? Hemme näme? Erwetlik şondan çykyp bilýär. Allah diýilýän zat näme? Hemme gowluk
sen goduna getirişinden milyonlarca milyarlarca etse şu Allah'dan şu qowluk çıkıbılı. Allah hemme kemalın hemme qowluğuna yeti. Hemme ayıplardan, kemliklerden, hemme zatlardan daş Allah. Ama adam diýdiýän kim? Adam diýdiýän kim? Hemme erwetligi edibiljek. En aňar derejesinde edibiljek adam. Enne sen gelip näme ýanky wagty bolan Allah'ın asmandan indiren hökmü bilen näme ýanky näme jahil, nadan, kafir bolan adamyň näme ýöne pikirine hasyl näme pikirine hasyl bolan hökümlerini deňetýärmi diýär. Näme şoň öňüne etmekligiň o akmaklyk, kafirlik. Tahkim şer'a Allah hada ibadetun lillah. Allah'ın şeriatının hükmünde yaşamaklık ol ibadet etmeklik diye Allah Teala. Leysel qasdu minhu fakat hallun nizaat. Allah'ın hükmüne şeriatına hüküm etmeklik, hüküm ettirmeklik dinle nizaat, dava cencelli meseleler hal etmeklik, çözmeklik değil ya. Allah'ın şeriatını hüküm ettirmeklikten maksat Allah ibadet etmeklik. El qasdu minhu el ibadet diye bitahkim şer'illah diye. Aslında namaza kalk Allah ibadet etsin yani Allah'ın şeriatını hüküm etmeklik bile hüküm ettirmeklik bile nefername Allah ibadet etýän diye. Ve tahkim gayrihi şirk. Allah'ın hükümlenmeklik ibadet bolýanmasa oglanlar. Onu şu hüküme başga hükmüni goşmaklyk näme bolýar? Şirk bolýar. Namaza kılmaklyk näme? Mesele ya näme bir daha yaqin gowy düşünür ýaly. Aýdyň bolar. Namaza kılmak ibadet dogry, dämi? Indi şu ibadeti kim üçin etmeli? Allah üçin. Ýöne bir näme Allah bilen bilelikde bir öwliýa pire secde edip ruku edip näme namazyna şärik etýär. Näme boldy? Müşrik boldy. Taýyp. Ibadet näme Allah'ın hükmünden hükümlenmeklik ibadet eken. Taýyp. Allah'ın hükmünden hükümlenmeklik ibadet bolsa biz diňe kimin hükmünden hükümlenmeli? Allah'ın hükmünden hükümlenmeli. Indi şu hükümün gatlaryna ýene bir hüküm goşduk ya garsak ya başga hükmün ben diýsek ya afzal ya gowy diýsek näme bolýar? Ýa hüküm meselesinde biz näme ibadetinde şirk etdigimiz bolýar. Tayyib ve tahkimu gayrihi şirkun ya. Şirkun fi taati ve şirkun fil hukmi diye. Bize şirk näme uluhiyyede, rububiyyede, esma ve sıfatı düşüşýärlik. Şirk taatda da we hükümde de we. Eýär biz näme Allah taat edişimi de boyun boluşumy ýene bir ýerine näme boyun bolup näme onu şärik etdigimiz bolýar, şirke düşdigimiz bolýar. Ýa-da Allah'ın hükmü bilen hükümlenişimi de ýene bir ýeriniň hükmüne düşüp näme taatda şirke düşüşimi de hükümde de näme şirke düşdigimiz bolýar. Şoň üçin Allah Teala näme müşrikleri ýadgar, ata-babalaryň hükümleri, desturlary bilen näme ýöremekliklerini ýadgar. Näme diýe Şura surasynyn 20-nji aýatynda Em lehum şurakâ'u şera'u lehum mined-dîn mâ lem ye'zen bihillah. Ya da olaryň şärikçileri wardym diýär. Yani Allah şärikleri wardym diýär olaryň ýanynda. Näme şera'u lehum mined-dîn olaryň näme dinne hükümler ýasan dinne hüküm ýasadar ýaly. Ya dinne näme şeriat dinleri ýaly. Mâ lem ye'zen bihillah. Allah ruhsat bermedik hükümlerini. Yani müşrikler ýaly. Siz bu hükümler kimden alýaňyz diýär. Yani näme Allah'ın gatlaryna ýene näme Allah'dan bidin özüçe hüküm şeriat indirýän näme bir şärikçiňiz bardymy sizin diýär. Ebeden Allah inkar etýär. Ýok diýär. Ýeketek hüküm indirýän Allah diýär. Onda näme siz Allah'ın hükmüne gelmeli. Şoň şu müşrikler näme Allah Teala ýargardy şeydi. Ve Hristiyanlaram ýargart näme diýdi Tawba surasynyn 31-nji aýatynda ittahadu ahbarahum ve ruhbanahum arbaban min dunillah vel Mesih ibn Meryem ila kavlihi subhanahu amma yüşrikun. Näme Hristiyanlar gözüme tutup Allah Teala şu aýatda näme diýe ittahadu tutunlu olar diýe öz ahbarlaryny, öz mollaryny we ruhbanahum öz ibadatxana adamlaryny arbaban min dunillah Allah'dan başga özlerini Hudaý Rab tutunurlar diye. Ve edin şoňalar näme Meryem'in ogly İsa'nam diye. Näme Adi ibn Hatim diýen bir sahaba bolan. Adi ibn Hatim näme biz taraplarda meşhur bolan näme Hatem Taýyň ogly. Hatem Taý kim bolan? İslamdan ölen bir müşrik kafir adam bolan. Ýöne bizinkiler şu derejäge etdiler. Hatta näme kafirin müşrikin kimdigini bilen aklar. Ol Hatem Taý 7-5-de uçmakda wagtda gedip hüýürler, gyýdlarlar näme cennetde gedip görün bir öwliýa pir etýär. Ýa Hatem Taý kafir bolan, müşrik bolan. Hatta ogly Adi peýgamberimizden gelip soraýar: "Ya Rasulullah, men atam diýe jomarlykda näme? Jomarlykda iň ýakyn tanadan adam bolan diýe. Şoň eden jomarlyklary beren zatlar şoňa haýyr berdimi ka? Cennete girmekliğine sebäp boldymy ka diýenne
Rasulullah näme diýe, sen kakan dowdaky diýe, sen kakan kafir diýe. Näçe jomart bolanam bolsa, bir gün Allah öňünde özüni ýazykly saýyp, Rabbim men günahym bagyşla diýen adam däl. Şunu. Taýip şol ogla Adi kim musulman bolan. Şunu. Ýöne Adi İslamda bir Hristiýan bolan. Şunu. Ödem Rakusi diýen mezhebine gelen Hristiýanyň ama Rakusi diýen mezhebine şol mezhebiň başy bolan ödem näme? Şol mezhepde Hristiýanyň Rakusi diýen mezhebine näkiler. O tira bu tira näme uruş edip jeň edip oljansa 5den birini özünden ilk geden adam eken Adi diýilýär. We bajysam Hristiýan bolan, ikisem soň muslim bolýar. Şu ayet okawatyka Adi gelýär. Näme boynunda da krest bady diýip. Şunu. Sonra Rasulullah oturýar adam sen ön Hristiýan oturup da sen ön Hristiýan näliňmi diýär. Adam Hristiýanym diýär. Ödem Rakusi mezhebindendim diýär. Rakusi mezhebindendim diýär. Oljalarına 5den birini özüň alardyň dämi diýär. Alardyň diýär. Dininde de bilýärdiňler hem şoň haramdygyny diýär. Oljan 5den birini almaklyk haramdygyny bilýärdiňmi diýär. Bilýärdim diýär. Bilýärdim diýär. Boýnaly oturýar. Ondan şu ayette de näme Hristiýanlara näme diýär Allah Taala? Olar öz mollaryny, müftülerini, ibadetxon adamlaryny Allah'ın kaptanı ölüm rat tutundu diyenine bu näme de ya Rasulullah biz Hristiyan bolduk diye men İslam'dan Hristiyanım diye. Yani molla müftü vadet xondan bu edil Allah ile Hudaya sayımda diye. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara näme diye. Öz dininde diye bir zadın %100 haramdygyny bilip durkan. Şu molla müftülerin halalliyse Allah diyen hükmünü taşlap şolan halalliyen zadını alýardyňyzmy diye. Olam onu ederdik diye. Dinimizde bir zadın haramdygyny bilsegem molla müftülerimiz ay ediverin ýani yok halalliyse Allah'ın sözünü taşlap molla müftülerimizin onu alardyk diye. Tayyip diye dinle %100 bir zadın halallygyny bilip durkan. Bir tane molla müftü halamadyk bolup yok şunu etlen haram saýasy Allah hükmünü bir-birinden aýryp şolan halal diýenlerini alardyňyzmy diye. Onu ederdik diye. Ana şu sizin şolara ibadet etmekle diye. İbadet diýilse Allah ýalyk diýmeklik şertden. Yekece bir görnüşünü Allah'ın edille hakkında edilmeli ibadetin yekece bir görnüşünü Allah'dan gayrı bir yoluna sarf ettin bollu sen näme şonu Hudaý tutunduğun bolýar. Ondan näme Adi radıyallahu anh näme diye ya Rasulullah onu ederdik diye. Şona tilke ibadetuhum diye. Şolara ibadet etmeklik diye. Şunun mu? Tayyip. Enne näme diye Hristiyanlara ýazgyryp näme diye siz Allah hüküm etmeli halyňyzda näme şu molla müftüleňizde näme ibadet ettiňiz diye. Ayetin sonuna näme subhanahu amma yüşrikun. Allah Teala sizin o hükümde ibadette şerik etýän zatlaryňyzdan pek diye. Aslında siz Allah haram diýdimi şu Allah'ın haram diýen almalyňyz diye. Allah halal diýdimi Allah'ın halal diýen almalyňyz diye. Hiç birine o şerik etmeliňiz siz olur şerik saýanam Allah şeriklikden pek diye. Allah näme ýalňy diýeketek hemme etýän adyny öýde qaim öýde etýär hiç bir zada näme mätäç bolanok diye. Tayyip enne şulaw näme ýanky meselede diňe halal haram meselesinde de öz müftü mollaryna gaýtmaklygy näme fesemmahu şirken. Allah Taala şirk diýip atlandyr düşündiňmi? Şoň üçin bizim Allah'ın şirk diýenlerine şirk diýer. Enne fellezî yusawwi beyne hukmallahi we hukmat-tağut. Enne näme biri Allah bilen tağudun yasama hükümlerini ama adamdan tarafından yasama hükümlerini denglap oturan adam ol näme aňyr derejeli näme müşrik kafir bolýar. Emma bular diňe bir meselede itaat ederkenler molla müftülerine. Ýöne şonda da näme şey etmekliklerini şirk saýdy Allah Taala. Emma bir kullun Allah'ın hükmüni aýryp, doğrulugyny Allah, bütewlüğünü Allah'ın hükmüni aýryp, yerine bütünlüğünü näme bir adamyň hükmüni getirmekligine razy bolýan adam ol näme aňyr baş kafir. Tayyip, näme Allah'ın hükmünden biz hükümlenmeli ve tağutların hükmünden biz taşlamalıyız. Doğru değil mi? Yani tağut näme? Gelin tağuttan alayım. Ve tağutu el muradu bihi diye. Tağut diyemezde gözüme tutyan adımız näme? Kullu hükmün gayri hükmillah. Eslenlik bir hüküm. Allah'ın hükmü değil mi? Şu tağutun hükmü bolýar. Şu hükmün öyle tağut bolýar. Ve şonu yapan adamın tağut bolýar. Musulman näme beýleki dinlerden, beýleki milletlerden näme kän tapawutlanýan zatlar bar olanlar. Ýöne näme kinolarda, multiklarda, gazetlarda, jurnallarda näme şu wagtda ýasama dinine gedip beren musulmanlar näme depelek gorkodýarlar. Şoň üçin köpülenç näme ýasama dinine gedip beren öz dinini bilmeýän biýsawat musulmanlar hakykatdan hem İslam dini näme we İslama uýan musulmanlar bir depelenýän, ýa-da pes hiç bir zada näme ýok bir dini hasap etdiler. Ýok. Ol yasama dini olan depelenýän din. Allah'ın dini hiç kaçan depelenmeýär. O näme depelenýänler hem yasama dine näme
özden ýönkeýän musulman, ol musulman symoklar. Emma hakyky Allah'a ibadet edip näme Peygamberden getiren dininde ýaşaýan musulman ol hiç asan depelenmekligine näme kabul etme. Onuň welisi hostar Allah. Şunduňmy? Taýyp. Ýöne näme müşkile näme biz öz dinimizin aýratynyny bilemizdik. Biziň dinimiz näme beýleki dinlerden, biziň milletimiz musulman milletleri beýleki milletlerden kän wagtdan näme aýratynyny we tapawud we şolaň birer näme biziň öz hökümimiz we alany, biziň öz dusturumyz we şunuň biziň öz kodeksimiz we zakonumyz we ýöne biziň öz hökümimiz, kanunumyz, zakonumyz, edep, ahlakymyz kime ýönkeýär? Allah ýönkeýär. Allahdan indi diýär. Şoň üçin biz näme ýeketek biri ýaradan we şoň ýalygam hemme mahlukatlary we şoň ýalygam 7 gat asman 7 gat ýer ýaradan Allah'ın hükmünden başka bir hükmüne kabul edemez. Enne şu hükümden başka hükmünü hemmesine batıl hasan karşı çıktı. Emma bir näme hüküm çıkarya Kur'an hadise dolanıp. Yani men Kur'an'a okudum, hadise okudum da Kur'an hadisin manisi bize şu zada iteriyadi. Ol näme bir adamın näme ilmi esasında Kur'an hadise düşünmekliği esasında çıkarılan bolsa dayanyan ýönkelýän wagty näme? Kur'an hadis biz ol gözüňi tutamyz. Emma bir näme ýok şu hükümü alga alanak, hasaby alanakda näme pes görüp ýa ölçe beýik görüp işimiz ýok. Näme niýet bilen görýärmiz? Şo niýetde görüp ýöne näme ýa kanun ýasy, kodeks ýa, meclis goroýa. Näme qada, kanun näme diýär? Näme adamlar şuňa bilen ýörenmeli. Allah hükmünden ýörenmeliler. Ana şol näme tağut bolýar. Şu hüküm tağut. Şu hüküm ýa-da näme tağut. Tağut näme kan kullu hukmin gayri hukmillah. Allah hükmünden başka hemme hüküm näme tağut. Sawa'un awaidul badiye ew anzimatul kufar. Awaidul badiye diýdi. Çarwalan badiye çarwa. Awaid näme adatlary. Şu hüküm diýilýär näme. Çarwa taýpalan däpdesulary adatlary bolsun. Şu türkmençilikde näme bizinkiler näme kafirler hükmünden garşy çykmady halkymyz islamyň garşysyna. Näme bilen çykdylar? Ata-baba, çarwa. Bize näme arabyň dini bitmän, biziň çarwaň dini bar diýdiler. Şey diýerler, çarwaň dini bar diýerler. Bize näme arabyň dinini dikme diýerler. Şey diýip näme çarwaň dini bilen, çarwaň däp destury bilen näme çarwaň hüküm edim ahlaky bilen näme Kur'an'ın hükmünün karşısına çıktılar. Allah'ın hükmünün karşısına çıktılar. Ya da ev anzimatul kuffar. Ya hüküm edilmez näme esasında İslam hükmünün karşısına çıktılar. Kafirler hükmünü özüne hüküm edenler için. Kafirler düzgünlerin nizamlarını, kanunlarını, kodekslerin, öz hükümetlerini, kodeks hüküm sahibi alanlar için Allah hükmünün karşısına çıktılar. Tapa diyor. Şu hükümden hemmesine hemen tağut. Evvel kavanin Frans, evvel İngiliz, evvel adatil kabail. Tapa diyor. Fransa hükmü olsun, İngiliz'den hükmü olsun. Ya adatil kabail, yatira tayfalan nama içinde bar hükümler olsun. Kullu hada tağut. Şunun hemmesi nama tağut. Ve keda tahkimul nama kuhhan. Edil şoň alak nama jaduwaýlara, parslara gaýdyp şolun hükmüne gaýtmak, şolun hükmüne dolanmaklyk, şolun çykaryan hükümlerim tağut. Ve şu hükümleri ýöretýän nama tağut bolýar. Şoň üçin musulmanyň ýeketek dolanmaly hükmü we olan nama Allah'ın hükmü. Fellezi yaqul innahuma sawa. Ennebi ýerge nama ballim beýle janypma, şunduňmy? Allah'ın hüküm silaýar, söýär. Ýöne näme bu hükümler ýasan adamlar, demokrasiýa, ýani kommunizm ýa bu kodeksler goýan adamlar bir akylly, başly, sowatly adamlar ýylyň halkyň näme behwidi üçin we hökümetiň halkyň öňe gitmekligi üçin, baýdagy näme äleme parlamatlygy üçin näme ýasalan hökümler, kadalar bularň köpçülikleri umum alanda içinde peýdalar we şoň üçin näme beýdip oda, köre düşek bolma adamlar Allah näme hökmüne getirjek bolup ikisi bilen gezmeklik dendiýse aynul kufur şoň adamyň aynul kafir nejata şol adamlar %100 kafir bolýar diýär. Näme ew eşedde minhu men yaqul. Bundan erwedi kim? Bire dendiýekse. Bu kafir diýdik. Bundan erwedi kim? Innal hukma bigayri ma anzalallah ahsanu minal hukmi bima anzalallah. Emma beýleki bundan erwedi kafir näme? Edil şu döwürde ya geljek döwürde ya geçmiş döwürde tapawdy ýok, içimi ýok. Bizden şu mesele etýär. Başga hükümler bilen ýöremek, näme? Allah'ın hükmünden ýörenmeklikden gowdysa bu iň aýrywedy bolýar. Bundan aňyrda kafir ýok. Şu kafir bolmasa onda ýeriň ýüzünde kafir ýok. Şunuňmy? Yani
başga hökümlerden ýöremek näme Allahyň hökmünden ýöräňden gowy diýär. Bu döwür bir wagt geçip giden höküm diýär. Şunu çarwa adamlar ýazyp gowy bilen akdylar. O döwür maşyn, samolyot ýokdy, kontener ýokdy, şunu universitetler ýokdy. Bir çarwa näme agazyň oňduň diýen kölegesini öňe getirler. Şolaryň zamanasyna dogry şeriatyň kanuny bolýardy diýer. Emma bu wagt näme 20-nji asyrda şunuň Amerika A3 ýör, şunuň çoň şeýle bu döwrüň adamlaryna internet zamanasyna barbareski antena dejjalyň ösden zamanasynda näme bu diniň hökmi adamlar ýa gaýtarýar, ýa bisawatlygy, ýa daş asyryna, çöp asyryna gaýtarýar. Şoň üçin edil şu wagt näme başga hökümler bilen ýöremeklik, Allahyň hökmü bilen ýöremeklik näme afdally bu näme edil dejjal şu wagt diýerelkede şoňa da sapak bererim gaýtýar. Näme hada eşet ýöne beýdide dejjal öldürýän, dejjal diýeri. Şu näme dejjal şol adamy öýdi. Taýyp, fellezi yaqul. Enne näme bir şey diýär. Ödem näme ödün alim faýa üniversitede okapdyr, Moskwany torpdyr. Işinde Amerikan Karuk üniversitetini torpdyr. Näme diýär akylly sıranmal. En-nasu ma yasluhu lahum al-yawma illa hadihi al-anzuma. Şurky adamlara näme iň bir dürüst peýdaly boljak zat näme höküm näme şu ýasama kanunlar diýär. Ha? Andyma nizamda şu wagt näme hökümet bilen ýörýän düzgün tertibi nizam bar, ýörýän kanuny. İçeri işler şuna alak bolmaly, daşary işler şuna alak bolmaly. Öýlenmek, aýryşmak, iqtisadiýat ol bul. Ýöker bir hökümetiň näme öz bolşy bir ýörenmeli, ýani näme nizam jagaşy we düzgüni we halkyny näme saklayan ýöretýän kada kanunlar bar. Şu wagtda döwrüň adamlarına şu düzgün kanunlardan gowy kanun düzgün ýok diýär. Ma yasluhu lahum ash-şar. Bulara bu wagt näme şeriatyň hökmü bolmaýar diýerler. Adamlar bu wagt näme ösüp barýan adamlar goýa sen şu şerň hökümetini getirsen näme ylgap baran ýürügetin julawynyň çekip ýa teten ýalap diýär. Adam bu aklaçlykmyş. Şunuňmy? Öňkü adamlar ýerde ýaşamaklyga çäklenen bolsa diýe, inniki adamlar ösüp dogumuna çydaman, göýükde ýaşamaklyga dalaş etýärler diýär. Şoň üçin Amerika näme kosmosyny ýylla bir gerek aýa uçurýan bolsa, ors näme ýylla 2 ýerde uçurjak bolýar. Şunuň adamlar şo derejede ösüpmişler. Şoň üçin şeriat näme, şeriaty getirip bu hökümde bu kanunlar, düzgünler öwrenşen adamlar diýe goýa julawynyň ýyla tesip ylgajagat, ylgatmaýan alak boldy. Şoň üçin näme eş-şer'u ma yutabiqu li hada az-zaman. Şoň üçin näme şeriatyň hökmü ballym bu döwürki adamlara, bu zamana näme dawat gelen atdyýar. Şuňa bu oglanlar näme jinsilje, zatlyja, bakylja, murtlyja gedýärler. Şunuňmy? Öňkü döwürde adamlar näme sakally, zatly, gylışly, Allah awady edip la ilaha illallah diýip gedipdirler. Ve la yusayirul hadara şeriat bu atna la yusayir den ýörebilmeýär diýär. Bu döwürüň hadarasy bilen, medeniýeti bilen. Yani din näme, diniň hökmi, Allah we Rasulunyň hökmi bu zamanyň näme medeniýeti bilen, hadarasy bilen, ösmekligi bilen la yusayir den ýörebilmeýär diýär. Ýa-da galar diýär. Emma öň bedewlen, çarwa araplan, ratlan adamlaň ösmedik wagtlary, şuňaňmy olaň düşünjesine ýa-da galan wagtlary bolardy diýär. Ma yasluhu illa tahkimul qawanin. Şunuňmy? Onda näme adamlara peýda bolýar diýär, haýyrly bolýar diýär şu wagt deňe ýasama kanunlaryň bolmakda. Ödümüz Allahyň kanun ýatyar. Şu wagt bile deňe öz elimiz bilen, öz peýdamyzdan näme, özümizde peýda bermeklik üçin ýasan kanunlarymyzdan başga kanun bolmaýar diýär. Wa musayiratul alam. Şoň şu näme? Eleme şu wagt näme çapraz garşy çykmaly. Bir yerden zampa çıksa diye musulmanlar Allah'ın hükmü deyip diye. Biz alem bilen den görüşüp bilmeýär diye. Şoň üçin näme şu wagtda zamanlaky alem bilen alamyň şu dünýäň näme şu asyryň näme medeniýeti, iradi bilen näme den görejek bolmaly. Tekunu mahakimuna mislu mahakimul alam. Şoň üçin näme bütün dünýäde adamlaryň maşallah näme öz ýasama kanunlary, zatlary bar. Şoň üçin bizim öz elimiz bilen ýasan kanunlarymyz bar diýär. Dünýä standardyna den gelmeli şunu. Emma Kur'andan, hadisten gelip görsek, biz näme olarça ýokmuşmy diýär, höküm kanun ýasa bilen bakmy. Ya musulmanlaryň akly ýokmy? Şunu öýde şu şeytani näme fikirler etýär. Allahyň hökmünden ýokarda höküm ýok. Emma bu näme diýär? Tekunu mahakimuna misle mahakimul alim. Bizim höküm näme? Bizim sutlarymyz, mahkemelerimiz, hökümlerimiz, kodekslerimiz, hemme zatlarymyz näme? Alemiň näme? Suduna, hükmüne näme döwre wagt bolmaly, laýyk bolmaly. Hada ahsan min hukmi. Eger bir şeyde bilsek de inşallah olaň nazarynda näme Allahyň hükmünden gowy muka öýdüp näme umid etýäs diýär.
هذا أشد كفرا من الذي يقول بون كافر لغنام الله حكم بلن غيرين حكم دين ديانا كدنيا إن حكم الله وحكم غيره متساويان كافر عدم نام الله حكم لن غير بيلكين حكم لن دين دي يثم خامن دين دي اما ينقيا لك برنا دلنا شيء ديانا كدنا نام كافر لغي إربت ديانا. أما إذا حكم بغير ما أنزل الله لهوى في نفسه أما بيرنامه حكم الله حكم من باشقه حكم بلن كافر دياثمه لهوى في نفسه يعني هاي هو وزن أيرتنامه وريجي ذا هاي هو وزن أيرتنامه بركي مسألة ده الله حكم لن مدي يا جاهل بما أنزل الله يا شو مسألة ده الله حكم بالمدي شو يمنامه ورياث ما قانون بيرفاقنا حكمته وهو يعتقد وهذا نام هاي هو وزن أيرب الله حكم من باشقه حكم صايلا ولنا يا ده نام الله شو مسألة ذاك حكم بالمان يا سبقا ونبر حكم يردنا نام اعتقادت يادي نيتنا اعتقادنا نام أن حكم الله هو الحق الله حكم حق حكم الله حكم من باشقه حكم باطل وواجب نام بر الله حكم لن يرى مخلوق شو الاعتقاد لن حكم لنا باشقه حكم لن حكم لنا ده بنادم بعد كافر لك بولنا بنادم بعد نام فهذا فعل كبيرة من كبائر الذنوب بنادم بعد نام أولو نادي اتخذ وذلك كفر دون كفر وأنادنا نام أولو كفر دالة كيش كفر دي نام أعطنا أشرنا إنه شنو عقيدة دشنك من دشن مدك طيب دشنك نام كان دور دنجن عقيد الله حكم لن مثل كفر كان إنه شو مسألة نام بدن دشن مالي بعد مضر حكماني ثورة أولا نام شوات إسلام عالمنا نام إسلام عالمني أيها غلر قطرت مدق مثلا أولا نام الله حكم لن ميانر كافر لا شو مثلثنا الله حكم مثلثنا نام مسلمان عارفنا الشيء لا باختلاف تردي شو مثلا يفعلنا نام مسلمان الإكدال بر الله اللي يقولون ناس تفر بينن شيء لا بر تفر بينن كافر يغرنشلر بيرلر يغرنر يروقلر داش بولله doğru مسلمان سلق نام فير محبت doğanlık doğaslık gitti bu tafar nama Allah hükmünün milliyanlara nama havariç tekfir dip hüküm edilir doğru değil mi yok Allah hükmünün nama hükümlerin yokluk nama ulu küfür yertana küçük küfür diyanlara nama murciye dediler kazyol dediler kamiset dediler münafık dediler şey dediler nama bu tafar bir nama terfatlar ayttılar yamanatlar verdiler Müslüman bir yardım olmalı Turka Müslüman bir nama yüze vuruyan olmalı إنما المؤمنون إخوة بطرق الله تعالى نعم حقيقة دغنر مؤمن نر بطرق نعم مؤمن ليان آدم نر بير نعم دشمان طيب بس الله طيب إفهم يا شغل النما عرفنا قرآن حديث قلبا أشب دولة الله حكم نعم بيرلنا شغل نعم يا شاول جاك أغلى النما عرفنا شو على نعم اختلاف لا دردي وحتى بس مثلا ما يشت يود متدور بشتاعد نعم كاور ملة لان يود لان عرفنا قرب بير شو اختلاف لنا ما دولن طاريا شو اختلاف لنا ما غيث لش عيدا ما ذقولوا ما لنا ما دي إكذا دولن طاريا برمز دولن طاريا بعد ناما شو مسألة ده دول عالم لنا ما سيدلري جملن مدي بل صار ناما جواب الله شو جواب هم مسألة ناما صار جواب لريتلا أكاور تقول ناما بس قبل صار جواب نشتداني ناما شو الله حكم لن مدك مثلة ناما شو بيرلن جواب هم مسألة جواب لريتلا دور دامه طيب ikinci mesele de nama hükümlenme yani yasama kanun doğru değil mi yasama kanun ve şu kanunla hükümet yani ve şu kanunun hükmüne gelen ve şu kanunu öğrene kanun sayıla kalan yok neçe mesele oldu dört mesele oldu doğru değil mi kâvr olanlar nimetti şu dört meseleni bir mesele fikir ettiler şu dört mesele nama bir meseledir düşündüler şu nama kim Allah'ın hükmüyle nama hükümlenmese nama kafir dediler. Şu şey nama ştaydı bize vacip bolduruyor. Şu meseleni doğru bilmeli. Bu yankı doğru davranın yankı mesele nama hemmesi bir meseleden. Ştaydı biz nama bilmeli, dört tane qadadı bilmeli. Şunu dört tane qadadı bilmeli. Sonra iki tane şübheni açıklamalı. Şu näçe oluyor mesele? 6 tane oluyor. Haçanla Allah'ın hükmüyle hükümlenmeyen adam kafir mi? Kafirden.
şu tayda näme şu meseleni doli Kur'an hadisi Allah'ın ve Resulünün muradına göre düşünjek bolsak we ulemalar şu meselede hemmesini beren fetvaların jogaplarını jemlep dogry netije gelip hakykatdan näme şu yerin ýüzünde Allah'ın hükmünün näme yöremekligini isleyen bolsak şu dört näme ýygynyň iki sanan şübhedilik açyklanmaly. Şu altıda da dogry biz düşünmeli. Haçanla şu altıda da dogry düşünebilsek näme biziň kalmadan şübhede aýyrlya, ýigrenjem aýyrlya we alimler seri daýmana gatma garşy görülýän sözler näme bir-birine açyklayan bolýar. Birinji bilen näme ýa-ni näme ýaşy olanlar näme diýdik? Umumy hemme meselelerini bir mesele saýdylar. Tayyip. Hemme mesele bir mesele. Bizde näme kanun ma? Şunuňmy? Näil kanun ma? Ýasama kanun ma? We näme Allah'ın kanunu ma? Dogry dämi? Enne şu ýasama kanun işimiz yok. Fransa bolsun, Britaniýa bolsun, Orsun bolsun, Türkmeniň bolsun işimiz yok. Hemmesi kanun. Umumy ýerin ýüzünde şu wagt iki kanun ma? Dogry dämi? Bir kanunyň sonra kime var ya diýär? Allah diýär. Allah'ın hükmü, Allah'ın kanuny. Beýleki kanunlaryň hemmesiniň soňy kime diýär? Adama diýär. Adamlar tarapyndan ýasalan kanunlar. Taýyp. Indi şaýda bilen bilmeli adamlar näme? Allah'ın hükmünden hükümlenmek näme? Ibadat. Dogry dämi? Ibadat. Indi Allah'ın hükmü barmy ýok? Bar. Şu hüküm barka gattalyndan ýene bir hüküm ýasamaklygyň hükmü näme? Şonu bilmeli. Şu hüküm barka yine gattanın bir yasama kanun yasamaklygyň öýde näme? Küfür bolano. Günde näçe wagt namaz bar? 5 wagt namaz bar. Yine gattandan şunu az görüp, pes görüp, ejid görüp, yine 5 wagt namaz goşmaklyk näme bolýar? Küfür bolýar. Bulam edil şoňany. Taýyp. Allah hükmü waka gattandan yerin ýüzünde şu hükümden başga hüküm bolmaly. Indi biziň birinji bilmeli gadymyz bar. Kanun yasamaklygyň öýde näme? Allah hükmü waka küfür, şunuňmy? Taknin, näme kanun yasamaklyk, kodeks yasamaklyk, hüküm yasamaklygyň öýde näme? Küfür. Kim näme? Hüküm yasasa we adamlaryň şu hüküme gelmeklik istese näme? Oňa da tagut diýler. We men da'a ila ibadeti nefsihi bolýar. Şunuň aslynda bir Allah'ın hükmüne boyun bolmaklygyň öýdi. Problema çözmek mi ýa-da ibadet eken? Ibadet eken. Eýem bulam hüküm yasap we adamlaryň şu yasan hükmüniň aslynda we şoň näme saýasynyň dälle näme zulmüniň aslynda ýaşamaklygy istese näme? Şu tagut bolýar. Birinji bilmeli adamlar näme? Musulmanlara kanun yasamak bolany. Musulman Allah'ına secde edip ýörüşýär, gelip bir gabra secde etse näme bolýar? Müşrik bolýar. Şoňaly musulmanyň Allah'dan inen hükmü waka, şonuň gelip hüküm yasamaklygy näme bolýar? Murtetlik bolýar. Dinden çykarýar. Bir musulman gelip bilen näme? Bütün dünýäňki ýalyk näme? Bizim öz ýurdumyzda kanun ýasalyp, kanun ýasasa şu hüküm yasamaklyk murtetlik bolýar. Şu hüküm yasan adamym kafir, zindik bolýar. Birinji birlikdämi? Hükümüň yasamaklygyň öýde näme eken? Küfür eken. Indi şu hükümüň öýde näme eken? Şu hükümüň öýde tagut. Allah hükmünden başga hükümem tagut, küfür. Birinji bilmeli adamyz şu hüküm näme? Hüküm tagut eken. Haçan biz şunu bilsek näme etýär, biz hüküm ýazajak bolmaýar. Allah'ın indiren ve Resulün getiren hükmüyle näme çäklenýär. Birinji bilmeli adamyz şu işgärler çykmaly. Köp adam şu kanun ýazmaklyk küfürdir öýden oklar. Şu kanunyň öýde küfürdir öýden oklar. Birinji bilmeli adamyz näme eken? Şu kanun ýasamaklyk näme? Küfür. Taýyp. Kanun ýasayan kim? Şu kanuny ýasayanam kafir. Şunu ikinji mesele bu. Birinji mesele kanunyň öýde küfürmi küfür däl? Kanunyň öýde küfür eken. Kodeks ýasaman, kanun ýasaman, hüküm çykarman öýde näme eken? Küfür eken. Taýyp şunu etýän adam kim bolýar? Kafir bolýar. Şunuňmy? Bir hüküm ýasasyn, köp hüküm ýasasyn tapawut diýär. Näme üçin? Bir ibadet Allah'dan gaýra etsin, hemme ibadet Allah'dan gaýra etsin. İkisem deň derejeli müşrik däl. Müşrik. Şoň üçin bir hüküm ýasasyn, men hüküm ýasasyn tapawut diýär. Şol adam näme bolýar? Kafir bolýar. İki mesele çözüldi, dogry dämi? İkinci bilmeli, üçüncü bilmeli meselemiz näme? Ýani şu kanun ýasaýandan kanun, ikisi bir mesele. 4 saat bilmelidiga. Şoň ýani birinji ýasaýandan ýasalan kanun, ýasaýanam kafir we kanun ýasamaklygy küfür, ýasalan kanunyň öýdem küfür. Şoň hemmede bir mesele.
İkinci mesele näme? Sen olanlar şu kasete yazıp bolursa, bariňiz dinläň we öldürüşdirin kirekinmedi. İkincisi näme? Şu hüküm bilen näme? Hüküm etýän adam. Enne bir geldi. Allah hükmü var ve yasama hüküm var. Şun bilen bir hüküm etýän. Bu kim? Bu meselede tafsil var. Düşündünmi? Yani oğlanlar näme üçin Allah hükmü bilen ýöremediklerini hemmesine kafir diýdiler. Bar meseleni bir etdiler. Yankılar dine yankıda adet etdiler. Yani hükümün öde tağut doğrudan hüküm yasamaklyň öde näme küfür we hüküm yasayanam kafir. Ondan soň ýerden gelýän meselelerin hemmesini şoňa ýanawetlerden biragadan kafir diýdiler. Düşünmediler ýok. Bu meselede meseleler var. Birinji mesele bu tordu doğrudan. İkinji mesele näme? Şu tağut hüküm bilen, küfür hüküm bilen näme hüküm etýän adam. Düşündünmi? Hüküm etýän adam. Bu meselede näme? Tafsil var. Bu meselede näme? Kafirim diýemi bar? Musulmanım diýemi bar. Bu meselede näme? Ehl-i sünne vel cemaatın musulmanlaryň näme? Açıklamasy bar. Gaýyp. Bir adam näme? Allah'ın hükmünden başka hüküm näme? Bir musulman adam. Allah'ın hükmünden başka hükümlerin hemmesi batıl diye. Düşündünmi? Ve hak hüküm Allah'ın hükmü diye. Düşündünmi? Ve haçanla Allah'ın hükmünden hükümlenip bilmedik ýagdaýyna da özüni günahkar saýar. Düşündünmi? Ve ýöne näme? Käbir zatlar sebebinden para alan üçin 5 manda göz gydyrdy. Ya hay hoýusyny eýer bilmedi. Ya araljak bolup näme? Bir kümeselesinden näme? Allah'ın hükmünden çıktı. Şul adam kim? Şul adam näme? Küfrün dune küfür diýdi. Şu suratdaky adam näme? Kafir däl. Bunu etýän küfri kiçik küfür. Düşündünmi? Şol adam prezident bolsun, minister bolsun, mektep başı bolsun, sadygeýeti bolsun, kommunalnyň başlygy bolsun, ya bir talipliň şeýhi bolsun, ya bir medreseň näme? Başlygy bolsun, ya bir mescidiň imamy bolsun, ya bir kazy bolsun, ya mufti bolsun. Tekfirler bilen selef salyň akydasyna uýýandan tapawut düşi. Tekfirler diňe prezidentin näme? Allah'ın hükmünden hükümlenmekliğini talep etdi. Şu Allah'ın hükmüne gelmese kafir diye onu naşaktı. Minister, hakim, zampret, ol atların işi yok. Yok. Beyle değil. Allah'ın hükmüne ikinci mesele näme? Şu hüküm bilen näme? Allah'ın hükmünden yürümeyen adam. Tafsil var dedi. Giyinişleyin etmelidir. İnne näme? Bir adam näme? Allah'ın hükmünden hükümlenmedi. Musulman adam. Prezident olsun, mektep başı olsun, muallim olsun, hatta imam olsun, kari olsun, alim olsun, kazi olsun, müftü olsun tapav diyor. Näme etdi? İtikadında näme diye? Enil hukmu illa lillah diye. Yeketek hüküm ettirilmeli Allah diye. Allah'ın hükmünden başka hemme hüküm küfür, batıl diye. Ve bazı musulmanlar ve hatta menem Allah'ın hükmünden hükümlenmeli. Yine bir iki mesele nasiptir ya, ecil dedi. Allah'ın hükmünden hükümlenmeli. Bir kazi. Näme goňşusy bilen näme bir 7 ýadyň arasynda dawa bolupdyr. Musulmanlar dawalyny meselesi kime götürmeli bolýar? Kaza götürmeli bolýar. We Allah hükmüne näme 7 ýada bermeli. Şurada hak 7 ýadyň diýe. Ýöne bu kaza näme etdi? Goňşumy öýköläýmesin diýdi. Şunky hak diýdi. Ýa Allah hükmünden hükümlenmeye başka hüküm bilen. Başka hüküm bilen şol kafir bolana. Şundyňmy? Şol eden wady ulugy näme bolýar? Näme etmeli bolýar? Tawba etmeli bolýar. Ana İbn Abbas näme küfrün dune küfür diýdi. Şu suratdaky Allah'ın hükmü bilen hükümlenmeyen adamlar gözüne tutdy. Düşündüňmi? İkinci mesele kim? Olam näme? Bir iki meselede de dol Allah'ın hükmünü ayırıp yerine näme? Yasama kanun getirdi. Düşündüňmi? Dol Allah'ın hükmünü ayırdı yerine yasama kanun getirdi. Düşündüňmi? Bul näme? Allah'ın hükmü hak diýsin, diýmesin kafir. Düşündüňmi? Bul Allah'ın hükmü hak we şoňdan ýöremeklik wajib we bundan başga bilen ýöremeklik günahkarçylyk diýe. Ýöne şonda da näme? Dol Allah hükmünü ayırtdy yerine Fransa hükmünü getirdi, ya Amerikan hükmünü getirdi, ya komünizm hükmünü getirdi, ya özler bir meclis kuradylardan özleri näme öz ýurtlaryna hüküm edilerek näme kodeks hüküm çykardylar. Bu näme? Murtet. Bu adam näme bolýar? Özüne musulman diýen bolsa murtet bolýar. Näme üçin? Bir adam
yeketek ibadet etmeli Allah diye. Allah'dan başka hiç kime ibadet etmeklik bolanok diye. Ve Allah'dan gayra ibadet etmek diye şirk ve günahkarçılık diye ve ödem bir ibadetinden Allah edenek de hemme ibadetini şirk bilen et diye. Kim şu? Müşrik, murtet boluyor. Şoň şu näme käbir adamlar, näme käbir prezidentler, ya käbir häkimler şu sözünü aldylar ya. Edil hukmu illa lillah diye. Yeketek häkimdar Allah diye. Allah'ın hükmünden yürümeli. Şu hak ondan gayrı batıl ya yönü doğal Allah'ın hükmünü ayırmam yerine näme Fransa'nın hükmünü getiriyor. Ya Orfun hükmünü getiriyor. Kim bolýar şulardan? Öyle musulman diýenim bolýar. Şulardan näme? Murtet bolýar. Şulardan dinden çykýar. Bu näme? Şu meseleler näme? Şu yani Allah'ın hükmü bilen hükümlenmeýäniň gurruny. İkinci mesele gutardymy? Ya gutarmady. Düşnüklü mü ikinci mesele? Korkuluk ettirýän bir iki mesele giriyor. Bir iki mesele giriyor. Şunu bir iki meselede korkup etti. Şunu mesela korkup etti bir iki meselede. Şunu mum Allah'ın hükmünden yürütüyor. Asıl o adeti Allah'ın hükmünden yürümekle. Bu desturun Kur'an hadis. Şunu yöne bir iki meselede korkudurlu. Şunu ya dalim näme pul berildi, para berildi. Şunu ya öyle ejildi ya nebsini basy bilmedi. Şunu murtet bolana, ulu kiçik kufur bolýan eden dady. Ulu günah bolýar. Şunu. Emma bir gorkulyp dol aýryp dolu getirdi. Müşrik şo. Şunu müşrik. Yani gorkoklyk bilen mukrah var. Tapawdy bil. Biri gorkulyp etdirilýär. Biri zorluk aslında etdirilýär. Tapawdy var. Şunu. Biri näme? Zina etmesen ölýär. Ýöne haýbat atýar, gorkudy. Korkup zina tutup öldürýär. Abi yerden şu manglayına pistolet dirap aşağıda gıysal bol etti yani. Näme? Bu zorluk aslında etti. Buna gamçı urlana. Bu mukrah. Şununmu? Yani korkulmakluk bilen zorluk aslında ettirmekliği bilmeli. Birine prezidentin manglayına diraptı. Şununmu? Bir mesele, iki mesele. Ama umum ayırdı. Ol bu İran'a. Şununmu? İkincini kurtardık mı? Kurtarmadık. Birinci hüküm ve yasayan. İkincim şu hüküm bilen näme näme hüküm yöretken. Üçüncü näme şu hüküme dolanyan adam. İkimirin aramızda dava bolýar. Kimin hükmüne dolanmaly? Allah'ın hükmüne. Ýöne ikimir ýasama kanunyna dolanmak. Bir kim bolýar? Tafsil. Bulam edil ýanky hüküm etýäniň kýala. Bir suratda kafir bolýar, murtet bolýar, bir suratda da näme? Kafir bolýar, murtet bolýar. Şunmy? Günahkar bolýar. Bir alimlaň sözüne o kâfir alimden sözüne mekruh bolýar eden amana. Olam. Näme ikimiň aramyzda dawa boldy. Şunu. O dawa kime gallyrmaly? Bir Allah gallyrmaly. Dogrydan bir Kur'an hadisin hükmüne gallyrmaly we Kur'ana hadise çözdürmeli. Emma bir näme diýe? Hükman näme bolýar? Tapawdy bu hükümlerim hüküm diýe. İslam'na gallyrsan gallyryber diýe. Dogry Allah'ın Rasulunyň hükmüne gaýtarmadan o ýetezat ýok. Ýöne Allah'ın hükmünden başka hükümlerde dolansa bolýar diýe. Caiz diye, urfot diye, ikisem gow diye, ikisem den diye. Hatta bu Allah'ın hükmünün gow bolup durýar diye. Şunun. Hatta rayet dolansa da kafir bolýar. Şunun. Birine selefler tekfirlerden tapawdymy. Ma tekfir hawas rayet bilen işi ýok. Şunun. Ma biz rayete diye, rayetan bilip görüp, ine şerti şu, billi. Yani ayetler eşde Allah'ın hükmünden hükümlenmeli. Ve Resulullah'ın hükmüne gelmeli. Şu zatlan ilmi yetti. Şunun. Yeten tamam yok diye. İhtiyarım diye. İstesem Allah'ın hükmüne dolanyan yani. Dinin hükmüne dolanyan yani. İstesem Fransa'nın hükmüne dolanyan. Ne için var diye. Maksat çözmekte mi? Kisem çözüyor diye. Sonra dinin hükmü geçti o diye. İle galıklık ertiye diye. Ben buna dolanacak diye. Rayetem olsa murtet bolýar. Şunun. Yankı nazarda, yankı anançta näme? Yankı fikirde yasama kanunlara, kodekslere dolansa murtet bolýar. Emma biri näme? Dolananok. Emma bir dolanýa näme ýasama kanuny. Ýöne dolanmaklygyndan näme? Misalla. Sen gelip näme? Nahat meni ursan, şeriat näme etýär? Men hakym alyp berýär. Edil şu meselede ýasama kanunyna näme şeriatyň gaden geldi. Edil ýasama kanunyna barp näme arz etsem, plan raýat men urdu diýsem näme? Qadiyet men çağırýar da näme? Sen men urun üçin ya urdurýa, ya näme? İştirafçyk töletýär, ya bir kunam näme? Kapatda saklaýar seni. Şeriatyň kanun laýyk gel. Bu muslim näme diýär?
Bu tağut diye. Bu hüküm kafirın hükmü diye. Yani edil şu meselede Allah'ın hükmü bolanan olsa diye şu kanunun beriyenini beriye diye. Şoň üçin şu kanunu da aýtamam diye. Şu kanunun çıkaracak kanunu näme dinin kıdan tersselli. Şoň üçin bu kanuna maňa dinnaky hüküm alyp beriye diye. Şoň üçin şu mesele dolany. Düşündinmi? Awara maşinama gelip nahat men urdy. Dinem şuna töletýär, ýasama kanunum töletýär, dogry dämi? Ýöne bizim ýurdumyzda din ýok. Ýöne bu oturtda näme etdi? Hakykatdan şu dinin hükmü bolanda kanuny näme dolansam, Allah'ın hükmüne dolansam, qada dolansam, şunda näme etdi? Sen nahat gelip maşyny qakyp şuna töledýär. Hökümeden kanunum şu däm gaýyn hükmü. Endi näme onu men şu ýasama kanunyň üstü bilen näme öz hakymy alýan, zulüm edemä. Şu kanunun şu meselede dinin hükmüne dengeli diýip dolanýar. Şunu şu meselede dolanmaklyk näme musulmana ulamalar iki gurrun var. Bu ulama näme diýär? Mani ýok diýär. Gadagan zat ýok, dolan diýär. Şuňa hakykatdan hem şu mesele ýasama kanunyň şu hükmü dinin ka dengelse diýär. O dinin alyp berýänlerden sana alyp berýän bolsa diýär. Ya edil şu dawalaryna dinin iýindirýän hükmüni jezasyny. Şu hükmüm iýindirýän bolsa onda sen goýan näme? Musulman şeriatyny dolanýar bolýan. Kär ulamalar näme? Günahkarçylyk ýok. O şeýler manida dolanmaklygy seni murtetlige de ertenak, hislada da ertenak şunu. Ene kär alimler näme diýdi? Şonda da dolanmasyn diýdi. Şunu. Sen münafıklar näme derdiler? Öz ziyanlary bolanna dine näme? Dinin hükmüne kafir bolardylar. Emma şu meselede dine gorul dolansalar, Rasulullah hükmüne dolansalar, öz şahsi behvitleri boljak o da näme derdiler? Dinin hükmüne dolanardylar. Senem münafıga men diýen şunu. Peýdan ýogawan tağut diýen, kafir hükmü diýen diýen. Peýdana gerek tağut ılgat barýan diýen. Şunu ılgat barýan diýen. Barma diýen şu meselede de şunu. Ýöne barma diýenin mezhebine de bardyň sen. Kim bolýan? Kafir bolan. Küfrün kiçik küfür bolýar. Günahkar bolýar. Şunuňmy? Üçüncü meseleden bile. Üçüncü meselede näme? Şu ýasama kanuny näme dolanýan adam. Şunuňmy? Bir suratda kafir bolýar, bir suratda kafir bolýar. Ýa-danym näme? Şu hüküme senin gelmekliğini hükümeden öde mecbur etdi. Misal üçin näme? Sen bir zat näme? Bir goňşuň gadyny ogurlaýan, dogrydan ogurlaýan bolýan. Sen arda ýazmagyňdan näme? Goňşulyň gatlaryň sen tutup näme? Hökümede tapşyrdylar. Näme? Şu bizim plan goňşumyz işdeke öýünýär, durqap tutdy. Öýüne ýasan ýerde işde diýär. Gönü näme? Minister janat ýa plan sen mowa gel. Bir ogur jenaýetçini tutdyk sen öýüňde. Hakykatdan şol öý senkimi. Eýam bu näme? Şu höküme gelmeklige zorluk edilýär. Höküme zorluk, hökmany soratda eýam sen näme? Şu höküme gelmeli bolýar, şu suwda gatnaşmaly bolýar. Ýa bäýerde sen erkin ýok şu höküme gelmeklige. Bir ihtiýar sen hökümeden öýle icbar, mecbur edip çağırdy. Bunun ýa iki mezhebede sen hiç sat bolamaz. Günahkar bolamaz, adam bolamaz. Şunuňmy? Şunukdan üçüncü mesele. Edil hüküm etýän adamın kafir bolmaýşaly, şu hüküme dolanýan adamın kafir bolýan suraty bar, kafir bolmaýan suraty bar. Şoň üçin oglany bir zada düşürýän. Dinin Allah hükmü talep edilenler, dine bir gatlykdan talep edilenler. Musulmanyň näme iň beýginden iň pes gatlygyna şen talep edilýär. Prezidentin talep edilýän bolsa, raýatynyň talep edilýär. Prezident Allah'ın hükmüne gelmände kafir bolýan bolsa, ýa-ni surda raýat hem Allah'ın hükmünden başga hükmü saýlasa, raýat hem kafir bolýar. Allah'ın dini hemme kişi din. Taýip, dördüncü bilmeli zadymyz näme? Şu hükmü alıp ýurdundan näme hüküm edip goýan prezidentin hükmü. Yurdun hükmü. Prezidentin hükmünü Allah. Prezidentin hükmünü nerede gitti? İkincide gitti. Yani şu hükmü näme? Yürüttürýän adam. Prezident bolsun neydi? Kadı bolsun, molla bolsun, ahun bolsun, alim bolsun. Şunun hatta dünyada en ulu musulman alimin tap. Allah'ın hükmünü bilip durkan nefsini basıp bilmän näme? Gakarına başka hüküm çıkardı. Bilip dur çıkaran hükmüm Allah'ın hükmü değil. Şunun mu? Yani gakarına etti, ecilledi. Şun alimin edenler ulûne, tövbe etmeli. Şunun mu? Yani prezident de bizden öykölap durmasın. Näme bize kafir diýerler. Yok. Şu prezident öykölýän prezidente bu hükümede diýär. Näme? Hatta İslamda bizden en söýýän, en ýokary bolan alimmidan näme? Nefsine eýerelim bilen Allah'ın hükmünden hükümlenmedi. Küçük küfürlük ettin sen diýär. Tövbe etmeklik sana wajip diýär. Şunun mu? Allah hükmü den alim bol, zalim bol. Barzına näme? Bir ayatdan. Dördüncü bilmeli zadymyz näme?
şu hüküm bilen yöreyen hükümet. Musulman hükümet mi, kafir hükümet? Şunun mu? Şu hüküm bilen Allah'ın hükmü bilen yöreyen hatta Fransa'nın hükmünü aldı. Ya näme İngilizden, Britanya'dan kodeks bilen yöretiye hükümetini, ya Orson hükmü bilen yöreye, ya danim Orson bilen ha. Näme? Niyasın diýişe bizim öz demokratiyamız var diýdi. Näme üýtdiler meclis bolurlar danim. Öz yurduny ýöremek üçin, yurduny ýöretmek üçin, halkyny ýöretmek üçin hüküm ýöretdi. Ene şu Allah'ın hükmü bilen ýöremeýän, ha? Yurt näme? Musulman mı, kafir? Bulam iki görmüşdi bolu. Bulam tafsil kabul etdi. Şunmy? Ulamalar näme diýär? Haçan ne diýär? Şu yurdun diýär. Adati Allah'ın hükmü bilen hükümlenmesidir. Adati. Şunmy? Ve şu hüküm bilen halkyny ýöretmekligini näme? Farz etdi. Buyur ya, halkam näme? İstese, istemese şu hükümden saylap alan näme? Hükümden ýörenmeli. Ve şu hükümden goýa. Şunmy? Hükümden garşyna çykany da näme? Eň agyr we näme? Ceza berýär. Allah'ın hükmüne gelmez kardeş, bunun küfür diyene näme diye halkın, vatanın, döönün düşman sayı. Şu hükümet kafir hükümet. Musulman hükümetten. Şu derecede Allah'ın hükmünün hükümlerinden. Şu näme yasama kanunun yöreyen hükümet. Musulman hükümet mi, kafir hükümet? Kafir hükümet. Musulman hükümet saylana. Şunun Musulman hükümet saylana İslam yurt bolsa, İslam'ın kılıcı bolsa, şunun İslam'ın koşunu bolsa, şu yurda näme diýilýär? Allah'ın hükmüne geldiýär. Boyun asırdı mı? Cihat edilip, fethedilip, yurt taadın açılıp musulman edilýär. Şunun. Tayyip, Allah'ın hükmü bilen hükümlenmeýän musulman saýlayan hükümet näme? Men desturum İslam diýär. Şunun. Men hükmüm desturum Kur'an diýär. Allah'ın hükmü diýär. Şunun. Ve hakikatdan hem Allah'ın hükmü zahir. Umum seredende Allah'ın hükmü bilen hükümlenýänligi duýup bolýar. Şunun. Ýöne käbir ýerlerinden näme hüküme garşy gelen hükümler bar. Şunu musulman ýurt diýär. Wajib edenak we zorlanam halkyny şoňa gelmekdige. Bir Allah'ın hükmü bilen hükümlenjek bolana näme tutup ýa näme halk düşman, watan düşman oňalam zat diýerler. Buňa näme diýär? Bir günah edip ýören näme? Adama näme diýär? Musulman adam tawhidde şirk edenak we käbir günahkarlar etýär. Näme diýär şoň? Käbir günahlar etýär. Bir fasyk adam diýär. Buňa da näme? Bar käbir günah etýän näme? Musulman, ejid musulman görüşmek näme? İslam tutuşy ejiderek musulman ýurt diýär. Şunmy? Tayyip. Näme dördüncü bilmez adamlar näme eken şu hükümü ödüne näme destur edip, hüküm edip saylap alan hükümet. Haçan kafir bolýar, haçan näme? Haçan kafir hükümet saýlýar, haçan musulman hükümet saýlýar. Haçan näme? Şu hükümet men kanunum, desturum, halkymy näme ýöretýän hükümüm, nizamym, düzgünüm Fransan kanunydy. Ya Britaniýa hükmü diýdi. Tapawut ýok. Allah'ın kıdymedi. Şunuňmy? Ve adatem şu hüküm bilen ýöremeklik. Ve şoňa buýsanýa we halkyda şonu ýöretýär. We şoňa garşy çykanyda jeza berýär. Şunuňmy? Ne jeza bersin, bermesin işimi diýär o şertden. Dökköýüne getirdim Allah'ın hükmüni aýryp başga hüküm. Şu ýurda näme diýdi? Şu yurt kafir yurt, şu yurt musulman yurtda, şoňalak yurtda ýaşaýan musulmanam ýagdaýyn tapsa, şu yurtdan hicret etmeklik wajib. Emma bir yurt näme? Käbir hükümleri Allah'ın hükmüdür. Allah'ın hükmüne garşy çykýar. Ýöne näme? Umumy häkimiýetler bilýär, näme? Şu hükümler Allah'ın hükmüdür we batyl we ödüne günahkar saýýarlar. Şunuňmy? We näme? Men desturmam İslam diýär, Kur'an diýär, hadis diýär. Ýöne käbir meselelerde fıkh ýalar. Gorkonlar üçin, ýa mudara edenler üçin, şunuňmy? Ýa näme? Pary üçin, ýa özlerine bir imanlaryna bir ejizlik we fäsiklik bar. Şoň üçin näme käbir meselelerine näme Allah'ın hükmünden çykýarlar. Ol hükümede näme diýilýär? Musulman hükümet diýilýär. İçinde konna näme Allah'ın hükmüne gelmesinde käbir hükümler näme? Bir käbir günahkarçylyk näme? Käbir günahkarçylyk bidgat maksat edilýän ýaly hasapyna. Bir jemaýat, musulman jemaýaty içinde bidgatlar çykýar, käbir bidgat etýän bolýar. Ya şirke düşýär ýa näme bolýar. Umum şu jemaatda näme diýilýär? Musulman jemaat diýilýär. Şu musulman jemaat saýyş ýaly şuňaly günahkarçylyk edilýän bolsa şu ýurt näme musulman ýurt hasapyna. Bu dört taýda düşünen bolsak, indi şu taýda näme? Bir zat bar. Şoňa hükmani suratda düşünmeli. Olam mes'eletul istihlal. İstihlal diýilýär.
Allah'ın hükmünden başka hüküm bilen yürümeklik halal demeklik, istihlal demeklik. Şunun bir prezident hüküm etdi. O hükümem yasama kanunları esasında. Allah'ın hükmüden. Şunun inni kâfir ulamalarına şongalık surettaki prezidente kâfir diyecek olsa hükmani surette dilinden näme başka hüküm bilen hükümlenmekligim halal, dürüst bolya diýmeli. Şonu ağzından eşitmesek näme kâfir diýip bilemiz atdy şo prezident. Yani musulman prezident. Şunu ödüne musulman niye? Ýöne näme Allah'ın hükmü bilen hükümlenene. Şunu kâfir diýjek bolsak näme Allah'ın hükmü bilen hükümlenmesizlik ya yasama kanununa bilen yürümeklik halal, urskot, dürüst diýen sözün ağzından eşitmesek kâfir diýip bilemiz atdy musulman prezident bolsa. Buna ulamalar bir jogap, dogry dämi? Şuna yüzme-yüz garşy ulamalar söz bar. Kâfir ulamalar näme diýär? Bir prezident özüne musulman diýip Allah'ın hükmü bilen hükümlenmese halal diýsin, diýmesin şo kâfir murtet. Gatma garşy mı gatma garşy da? Gatma garşy. Emma hakykatda oglanlar şu alimden sözler gatma garşy da. Şunumy? Her jogap bir sowalyň jogapy. Birinji jogap näme? Bar sorar ya alimlerden, ya şeyh diýerler. Bizim prezidentimiz musulman prezident diýerler. Beş wagt namazy täretli prezident. Allah'ını birleye, tevhidde şirk edene, o hükmüm Allah'ın hükmü diye, o şoň bilen ýöreýärem diye. Yani kâfir meselelerde Allah'ın hükmü bilen ýöreýän diye, kâfir diýip bilýäsmi diye. Ulamalar näme diye? Şoňa halal saýmasa kâfir diýip bilýär. Halal saýmasa kâfir diýemez diye. Bir musulman prezident näme kâfir meselede gorkunç üçin, ya mudar eden üçin, ya bir viziatga başman pul üçin, ya hoslar üçin näme? Kâfir mesele 1 2 3 4 meselede Allah'ın hükmü bilen çykmady. Allah'ın hükmüne hükümlenmedi. Näme diýdik? Küfrün duna küfür diýdik. İbn Abbas'ın tefsirini aýtdyk. Onun küfri kiçik küfür. Zalim diýdik, uluguna eden diýdik. Dogry dämi? Dinden çykaramyz. Emma şunu dinden çykarjak bolsa, kâfir diýjek bolsak näme? Şu Allah'ın hükmünden çykanyny halal saýan bolsa. Onun dille aýdan bolsa ya bilen bolsa murtet bolýar. Şoň üçin alimler ýanky suratdaky musulman padşa, ýanky suratda bir kişilik meselesinde Allah'ın hükmünden çyksa, halal saýanyny bilýänçe kâfir diýip bilemez diýär. Emma şol alimden başga sowal berýär. Näme diýär? Ya şeyh diýär. Bizim prezidentimiz musulman diýär. Ýöne dol Allah'ın hükmüni bir garazyp ýasama kanunla bize ýöretýär diýär. Ve şonu goraya ve halkynam şoň aslynda gedmekligine wajib diye karşısına çıkanam halkın yurdun düşman saýan en agyr cezalar berýär. Şo näme diye? Olam halal saýmalym diye. Oňa alimler näme diye? Edil şol alim jogap berýär näme diye? Şonu halal saýsyn ya dalim haram saýsyn murtet diye. Şunu ýanky suratda näme? Halal saýmaklygy şert däl. Şunuňmy? Allah'ın hükmünü ayırıp yerine başkan hükmünü getirdi mi? Şonu halal diýdi diyor, haram. Allah'ın hükmünün hükümlenmesizlik haram. Ve bu batıl ve özümün günahkar. Allah'ın hükmü hak. Yani şonda da şu zatlardan tamam. Näme? Doğru Allah'ın hükmüne düşmançylyk etdi. Ayırdı yerine başka hüküm getirdi. Näme? Halal diýsin, haram diýsin müşrik bolýar. Murtet bolýar. Ulamalar ýanky sözde jemmeldimi, jemmelmedi? Jemmelmedi. Ýöne näme kâfir bolanlar näme? Ýanky soraň jogabyny eşitýärler näme? Ýok. Halal görmese bolanok diýerler. Şeyde murtet bolan prezidentlere musulman saýylar. Ikinji soraň jogabyny eşitden näme? Musulman prezidente de murtet diýerler. Halal saýsyn, saýmasyn şo kâfir ol diýerler. Ýok. Her senin öz meselesi var. Şuna düşünüp däme? Şoň üçin näme? Haçanna bir kim hükümden çıkıp Allah'ın bir hükmünden çıkan prezidente näme şo bir 3-4 hükümden çıkan üçin kâfir diýjek bolsa hükmani suratda halal diýen sözüni eşitmeli. Näme şu taýda men çykdym we çykmaklygym halal saýyn. Şulam dogry diýer. Şonu diýse kâfir, uly küfür, murtet dinden çykyr. Emma diýmedi. Ya özüni günahkar saýýana ýa-da esbaplar üçin näme ejizlik üçin çykdy. Ýa oňa näme diýer? Fasık diýär, imany ejil diýär. Şo prezidentin garşysynda çykanam hawarçy bolýar.
Şunun şu prezidentin karşısına çıkan havarış böyle. İkinci prezident näme? Halal diýsin, diýmesin, owadan gurulasyň, gurulamasyň, ay Allah'ın hükmü hak diýsin, beýleki batyl diýsin. Bir on amalyny serneserden, amalyna seret ýa. Allah hükmüni ayırdı mı? Ayırdı. Yerine dol yasama kanun getirdi mi? Getirdi. Ve adamlaram ilzam etdiği adam hükman şu kanunun yöremeli diye adam adamlaram diye. Ve goramak için goşunma adam şu kanunu. Goşunu var. Karşı çıkadan emet ya. Önde sonda görülmedik azaplar veriyor ve halkın yurdun hıyanatçısı düşmanı sayana. Şol adam murted. Şu zalim paşa şu murted patsani ha. İsleseler az yitki bilen näme? Ayrı bilýän bolsa şoň raýaty musulman bolsa näme? Şoň hükmünde ýaşamaklyk günäkärçilik. Şunuňmy? Az yitki bilen şonu aýryp ýerine musulman paça getiribilýän bolsa şo raýat. Şolaryň hemmesi şonu aýryp ýerine musulman paça getirýän şalar barsa günäkär. Şunuňmy? Emma az yitkiden kän yitki gerek onu aýyrjak bolsalar. Hatta yitkilen bar bolunu ayrı bilecekten şeyde yeciği halla musulmanlar näme etmeli? El gowşup gezmeli mi? Yok. Şu murted patsan ayrır derecede näme? İman, ilim we näme? Maddi itaatdan güýçlenmekligiň uğruna çykmaly. Düşündinizmi? Şu dört mesele düşünülmedi. Düşünülmedi mi? Tayyip, şu mesele düşünülenler näme? Hakiki näme? Selef salihın, ehli sünne vel cemaat näme akide eşyar bolýar. Emma näme şu tafsil edip aýtdyk. Dedim käbir tekfir adamlar var. Käbir näme hawarişler var. Näme diýerler? Selefiler, murciyeler. Selefiler o kafirda kafir diýilen ha. Selefiler cihad inkar etýärler. Selefiler muhannesler diýär. Selefi näme? Erkek akide, selefi akide. Selefiler akide, mücahid akide. Şunuňmy? Hiç haçan näme? Murciyeler akide, selef akide girmeýär. Hiç haçan selef saliha öğreniyen cihad inkar etmeýär. Hiç haçan özüne selef diýen adam, Allah'ın kafir diýen adam sana kafir diýmeklikden saklanmaýar. Şu bilen akide var. Enne bu dört saady bilen mazak näme? Selef oglanlarda kafir şübheler var. Näme? Allah hükmü bilen hükümlenmeyen prezidentlere kafir diýilen aklar. O iki şübhe nämede? Biri İbn Abbas'ın tefsirinde. Kufr duna kufr dedi. Birinci şübhe şonda. İkinci şübhe de näme? Haçanna hawarişler Allah'ın hükmüyle hükümlenmeli. Allah'ın hükmünden çıkan kafir diýenler. Sahabalar inkar edip olan karşısına uruş etdiler. Doğru değil mi? İkinci şübhe sahabalar şolon karşısına uruş etmekligi iteren zat näme? Şonu bilmeklikde. Şunuňmy? Kafir ada oglanlar şonu bilen. Sahabalar haçanna indi men bir zat diýen. Hawariş aýralyň men aýralyň. Men näme diýen? Allah'ın hükmüyle hükümlenmeklik wajib diýen. Doğru değil mi? Allah'ın hükmüyle hükümlenmeklik wajib. Allah'ın hükmüyle yürümeýän kafir diýer. Men ýalňyş mı? Men ýalňyş däl. Men dogry zat diýip otýar. Hawarişlerim şey diýdi mi diýmedi? Tayyip, dogry bolsa. Onda siziň şu gurruňyz näme? Sahabalar eden hereketini ýalňyşa çykardyňyz bolýar. Düşündinizmi? Men näme diýdim ýa-ni? Allah'ın hükmünden hükümlenmeklik wajib diýär. Dogry değil mi? Ve Allah'ın hükmünden hükümlenmenim kafir diýär. Näme üçin? Allah kafir diýdi. Ve men lem yahkum bima anzalallahu fe ulaika humul kafirun dedi. Allah'ın hükmünden hükümlenmedik kimler dedi? Kafirler dedi. Men şu zatlar diýemde, menki dogrymy ýalňyş diýemde, hemmeňiz näme diýdiňiz? Dogry diýdiňiz. Hawarişler şundan maşgara näme diýdi? Hawarişler hem şunu diýdi. Onda ya hawarişin ýalňyş, menkem şolar bilen bile, ya da sahabalar ýalňyş. Ýöne näme? Menki bilen hawarişler ýalňyş, sahabalar dogry. Beýle däl. Hawarişler ýalňyş, menki dogry, sahabalar edenen dogry. Ha? Şo bolan ha? Açıklamalı bolýar. Hawariş men diýen adam diýip durka. O ýalňyş bolýar, menki dogry bolýar. We olan garşyna jihad eden sahabalar dogry bolýar, men garşyma jihad eden kim ýalňyş bolýar nädir? Berde açıklamalı bolýar. Açıklamalı näme? Şurada talep eden hawarişden garşyna uruş etmekligi sahabalar iteren zat näme? İteren zat hawarişden Allah'ın hükmü bilen hükümletmegi talep edenler üçin bular uruşdylarmy? Ya da şu ayeti ýalňyş düşünüp entek dinden çıkmadık musulman padşahın üstüne dinden çıkan näme kafir padşahın hükmünü iýindirenlikler üçin jihad etdi sahabalar. Şonu bilmeli. Düşündinmi? Haçanna sahabalar hawarişlen garşyna uruş edenlerine olar Allah'ın hükmünden hükümlenmekligi talep eden üçinler däl.
ve Allah'ın hükmüyle hükümlenmediği kafir sayanlığı düşünler derlenim. Ali radıyallahu anhu näme musulman padşadı. Musulman padşanı şu ayeti ulanmalı yerde ulanman musulman halifasını kafir diyen itikadlar için uçtular. Sahabaları havarişten karşısına cihad etmekle iteren var. Havarişten yankı talep eden ikradı değerlenim näme? Şu ikradı ulanıp näme? İkradı ulanmasız yerde ulanan vaatlarını düzeltmekle için var. Düşündün mü bu Musa? Birinci şüphe şunu düşünmeli. Tayyip, haçanla sahabalar havarişten karşısına uçtu olin näme? Kâbir näme? Entek ilimde bişmedik, alimden doğru sözün cemlemedik. Selef oğlumlar näme deyip düşünüyor? Sahabaları havarişten karşısına itelen uç, şolong näme? İnil hukmu illa lillah. Yeketek näme? Dolanılmalı hüküm Allah'ın hükmü diyen söz için urşedenlidir etti. Yok onun şinnal. Ebeden onun şinnal da näme? Yani şu hükmü yani prezdendi ve Allah'ın hükmüyle näme? Hüküm yöreken iki suratu var dedi ga. Näme? Aslında näme? Aliye'ki hiç suratını da derli. Yani bunlar öz yanlarından näme? Ali'ni murtet saydılar. Düşündün mü? Ali'ni dinden çıkan saydılar. Ve ödem näme? Dinden çıkan sayım Ali'nin karşısına näme? Urşuqlan ettiler. Havarişten karşısında sahabalar näme? Cihad edenler. Şunun şu batılı itikatları için cihad ettiler. Olan talep eden rahatlar için. Olan talep ettiyenler. Doğru. Şu vakit talep edilen adam şu. Hatta murtetliğe yartıp kim Allah'ın hükmüyle hükümlenmese. Şunu. Ve Allah'ın kafir diyenine kafir diyemesen sen kime çıkıyorsun? Öğün kafire çıkıp atıyorsun. Birinci şüphemiz näme şu. Sahabalar havarişten karşısına uruş etmekle iteren rahat nämedi? Olan Allah'ın hükmünü talep edenler için. Ya Allah'ın hükmüyle hükümlenmediği kafir diyenler için nämedir? Olan batıl akideleri yayrama diyorlar. Olur batıl akidelerinin esasında Müslümanların kanını döküp namusuna değmediler yarak cihad ettiler. Bunlar ağın taipa sahip şunun ağınlığının önünde durmak için uçtular. Düşündün mü? Birlikten sahabalar iterenler nämediğini. Birlik sonra şübhe hayırlıya. İkinci şüphemiz näme? İbn Abbas'ın tefsiri. Hemmek şinâme diye İbn Abbas küfrün dûne küfür dedi. Näme? وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ diyen ayete kâfir adamlar näme deyip düşünürdü? Mutlak, umumen istenlik bir adam. Bir hüküm, iki hüküm, mün hüküm tapağı diyor. Allah'ın hükmünden çıktı mı murtet deyip düşünecek bolmuyor. Şunu İbn Abbas takladı, yok dedi. Umumi ongalık değil dedi. Kâhâlette kiçik küfür olmalı biliyor dedi. Aslı Allah'ın hükmüyle hükümlenmesizlik näme? Küfür. Düşündün mü? Yani bir iki meselede kafirliğe yetene. Düşündün mü? Ama İbn Abbas'ın yanına oturanlar şu meseleni bilen attılar. Şoş İbn Abbas näme dedi? Küfrün dûne küfür dedi. Düşündün mü? Yo Müslüman taçsa bir iki meselede näme? Hay huvasından eğer bir iki meselede çıksa ulu küfür bolan o. Küçük küfür bolan dep açıkladı. Düşündün mü? Şoň üçin näme? Bu iki şüphede açıklansa näme bolýar? Alimler hem mesele cem bolýar. Ve selef salih'in akidesi, hüküm meselesine, hakim meselesine, şu hüküme gaytyan meselesine, şu hükümü özüne destur edip, alan hükümet meselesine näme diyen jogap bolsa näme aydın eşkar bolýar. Tayyib. Allah'ın hükmünden hükümlenmekliğin vacipliği vardı. Allah'ın hükmünden çıkıp başka hükümlere gaytyanlığı, kafir diyenler kim şonu bilir. Men, sen, ol, kim? Kim? Aydın da. Ha? Ulama. Son kim? Sahaba. Son kim? Peygamber. Son kim? Olanlar. Siz tarih. Pehter şu an beyga kalın. Alim dedim. Sahaba dedim. Peygamber dedim. Son Allah dedim. Sahaba, ulama kim diyen şeyiydi? Allah ve Resul diyen şeyiydi. Şunun için näme? Hüküm näme? Küfür hükmün şer'i. Bir adama kafir demek, bir adama fasık demek, bir adama zalim demek. Şu hükümler şeriatın hakkında hüküm. Sen isten adamına kafir, fasık, zalim diyebilen. Şeriat vasıflar koydu. Kim şu vasıflar bilen vasıflanan bolsa, şuna ya kafir, ya fasık, ya zalim dedi. Şunun için şu şeriatın koyan vasfı kafirliğe yetiriyen, ya şeriatın koyan vasfı fasıklığa yetiriyen, ya da şeriatın koyan vasfı zalimliğe yetiriyen. Şu vasıflar biz tapmasa bir adama zalimim, fasıkım, kafirim diyebilemez.
Şoň üçin halal haram şeriatyň näme haky bolan şey. Halal haram diýmek Allah haky bolan şey. Bu zatlaryň bir näme? Allahsyz biýdin özümizden çykarylanlar. Näme? Allah Teala diýen şin bir kafir diýär. Ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike kim diýýär? Kafirun diýýär. Başga bir aýetde näme diýär? Ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humuz zalimun diýär. Ve başga bir aýetde näme diýär? Ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul fasiqun. Bir aýetde Allah'ın hükmü bilen hükümlenmedikler kafirlerdir diye. İkinci ayette Allah'ın hükmü bilen hükümlenmedikler zalimlerdir diye. Üçüncü ayette Allah'ın hükmü bilen hükümlenmedikler fasıklardır diye. Bizim nazarımızda näme? Köp selef olanın düşüncesinde bir tiyat düşünce var. Olan näme? Fasıklık, zalimlik näme? Küfre, ulu küfre getirip bilmeyendir diye. Yok, bir zade düşünmeli. Selef salih'in akidesinde küfür iki varmış mı, näçe varmış? İki varmış. Yani ulu küfür var, küçük küfür var. Ulu küfür dinden çıkar ya küçük küfür dinden çıkarana. Edil şongalık, zulümüm, iki zulüm. Ulu zulüm ma, küçük zulüm ma. Şunun edil şongalık, fiskam, iki fasıklık var ya. Ulu fasıklık ama, küçük fasıklık ama. Şunun mu? Şoň üçin Şeyhülislam İbn Teymiyye ve İbnül Kayyim ve beýleki selef alimleriň hemmeti näme diýär? Yani kim ýanky suratda, yani Allah'ın dolu hükmüni aýyryp yerine yasama kanunu getirse, näme? Ya da bir küçük meselesinde de halal sahip Allah'ın hükmünden çıksa. Humul kafirun da Allah'ın hükmünden hükümlenmedikler kafirlerdir diýende ulu kafir diýip düşünmeli. Dinden çıkýan kafir diýip düşünmeli. Allah'ın hükmünden hükümlenmedikler zalimler diýdi, ulu zalim. Yani dinden çıkaryan zulümlük etdi diýip düşünmeli. Ve Allah'ın hükmünden hükümlenmedikler fasıklardır diýende näme? Ýanky iki suratda Allah'ın hükmünden hükümlenmediği fasıklygy, ulu fasıklyk, dinden çıkaryan fasıklyk diýip düşünmeli. Emma beýleki suratda muslim adam, musulman adam, şerî adam Allah'ın hükmü diýär. Şunmy? Ve ýa bir kim meselesinde haý hewesine eýer ýa alan ýa ejiller ýa Allah'ın hükmüni bilmän çykýar. We bilip çykany da öňe günahkar ýadyp tutýar. Buňa näme diýär? Allah'ın hükmünden hükümlenmedi. Kafir diýil ýa-ni bolsa, bu küfür kiçik küfür diýär. Milletten çykaran küfür däl diýär. We zalimlik edip hükümden çykanan bolsa, bu zalimlik kiçik zulüm diýär. Dinden çykaryan zulüm diýär. Fasıklık eden bolsa, bu fasıklyk, küçük fasıklyk näme dinden çykaryan, ulu fasıklyk näme diýemizä. Şey demeden näme düşünmeli bolýar. Birinji kim diýänek Allah'ın hükmünden hükümlenmeýän? Allah diýänek. Allah'ın kafir diýende näme? Bize çäre ýok. Diňe kafir diýmeli bolýar. Ve Rasulullah näme diýär? Men qala la ilaha illallah ve kafara bima yu'badu min dunillah. Kim la ilaha illallah diýär? Ondan gayri ibadet edilýän zatlara kafir bolsa, terk etse näme? Haram maluhu ve demuhu diye. Mal cana näme? Halaldır diye. Yani Rasulullah da aýdyp otýar, sen la ilahe illallah diýip musulman boljak bolan näme? Allah'dan başga ibadet edilýän zatlar terk etmeli. Şu terk edilýän zatlaryň içine şoň hükmüm ma. Şunuňmy? Şu zatlar bilen bolsak näme? İnşaallahu Teala bizim aramyzdaky dawa jenjellenmez ya bir-birimizden näme? Murji'elik ya hawarişlik ya tekfirlik diýilen näme? Töhmetlerme zatlama näme? Aýdyň eşkar bolýar we ulamalar sözlerine de näme çapraz zat ýok. Sen ulamalar sözlerini, fetwalaryny dinden alýarlar, dinen bir-birine çapraz gelene, karşı gelene. Şunuňmy? Şoň üçin kafir alimler näme? Halal niýmete kafir diýip bolanok diýdi, ýanky muslim prezidentde. Kafir adam näme? Halal niýmetli şertden idi, musulmanam diýen bolsa näme? Näme musulmanam diýen bolsa? Musulmanam diýen bolsa özüne dol şeriat aýyp ýerine ýasamany ýetirtdämi? We özüne ýurduna da däle oglanlar. Özüne ýurduna da däle. Özüne Allah'ın hükmünden ýaşamakly istedi bir muslim. Şoň galak ýurtdy. Onam kimi saýdylar? Terror saýdylar, Wahhabist diýdiler, düşman diýdiler, haýin diýdiler. Ýurduň bilen işim ýok, kursyň bilen işim ýok. Özüňde, ýani özüne raýat, belli bir raýat öýünni, çağasyny, heleyinni, öýünni näme? Allah'ın hükmünden ýaşajak. İşim ýok sen bilen idi. Şoňa da ursat bermediler. Ondan aňarda kim? Ondan aňarda näme kafir bar? Ondan aňarda kafir ýok. Düşünmeli oglanlar. Bir zada düşünmeli. Ol bizim akidamyzda gorkokluk ya gumurtuk oňalyk zat ýok. İslam akidesi ýalyk näme? Aýdyň, dürüst, yüreklere laýyk akida ýok. Ondan aňarda şu zady diýemiz. Ene bizim akidamyz dogurdam aýtdyk. Şeksiz şübhesiz. Bir ýanky aýdan açyklamamyz näme? Häkimden hiç näme ýarana. Şunmy?
Enne şodan birinin kulağına bardı, barmadı, işimi diyor. Bidi, inni kim sayda şonu saytınlar. Bidi adamdan plan saymakla bidi gıdıklandılar. Bidi gıdıklandılar yani, meni yaradan Rabbim ve menin onluğu, men onun kuluy. Meni öldü, hakiki kulu sayami, yani meni Allah öldüğüne düşman sayami. Şonu gıdıklandılar ya bidi. Meni Rabbim öldüğüne kulu sayami, meni Rabbim söyyami, men diyem ve atlam. Şonun Kur'an'ından ve şonun uğradan Rasulundan çıkarılan hükümlerimi bolli başkarat bizi gıdıklandırmalar onlar. Onun anada plan ide bize plan niye aymesinler ya ey değmesinler. Atiyara şayfepe ördünne var. Nira gelse ama gidiversin. Seni onu bunu öldürmekle Allah'ın dinine ama öldürüp bolana. Onu bunu kapata salmakla Allah'ın dinine çek koymak bolana yani olur ama barça öldürçü biz Allah'ın dinine ranka koyat diyiversinler. Düşündün mü? Allah'ın dinine ranka koymakla ve la yuhituna bihi şey'a diye Allah Teala. Allah'ın kurşacak zat bolmayacak. Allah'ın dinine kurşa alabilecek zat yok. Allah'ın dini yerin näme yüzünü kurşa almalı. Barça kafirler näme Allah'ın nurunun näme yaymakla isteyen ama Jawzun Allah Teala näme diye vallahu mutimmu nurahu yuriduna en yutfi'u bi afwahihim diye. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Ağızları bilen Allah nurunu öçürecek olarlar diye, söndürecek olarlar diye. Yani Allah öyle nurunu tamam verir diye. Ama ولو كره الكافرون barça kafirler ama Allah'ın dinini, Allah'ın tevhid dinini, yaşama dinine, tevhid dinini ama yigren barça kafirler yigren barça ama karşı çıkacak bolsunlar. Allah'ın dini galip, Allah'ın dini yenici, Allah'ın dini näme ursam ve elmadamada näme la ilahe illallah yerin yüzünde näme beyik bolar ve güçlü bolar. Ve şu la ilahe illallah bilen dava edip yenileniyor oğlumlar. Burada da düşünün. Şu la ilahe illallah davetine düştün mü senden yukarıda adam yok. Bir Allah var. Düşündün mü? Ve sen onun kulu, senin ondan başka senin hocayın yok. Yekece hocayın ama Allah. Şu ulamalar näme diyor? Rahimahumullah. La ilahe illallah deyip dava edip yenileniyor. La ilahe illallah edip ceng edip şu la ilahe illallah için ceng edip yenileniyor. Biz ne için davet ettiler? La ilahe illallah için davet ettiler. Ne için kayıttık? Şu la ilahe illallah için näme yaşamak için. Şonun için näme şu davetin arasında şu la ilahe illallah üstünde. Öldün sen yendin. Ölsem yendin. Ölsem kim sen? İnşallah şehit. Şonun için näme şu davet arasında her bir Müslüman näme düşögünne ölseğinen ya gaytan bir şu davet edip görker. Şu etyen adımız için la ilahe illallah adamlar çağıryanımız için gattalının dile getir Rabbim şu yolla ölmekliğe näme müyesser et diye. Şonun için fikir etmesinler biz ölümden kaçacağız. Ondan kaçacağız. Ölümden kaçamıdan. Ölüm yazılan vakti geliyor. Bir varsa bir ölüm. Anarda yetmedi, berde yetecek. Nerede yetti näme Allah'ın yazılan yerine yetecek. Şonun için şu söz için oğlanlar dava edip yenileniyor. Şu söz için ceng edip näme yenileniyor. Şonun için inşallah kim yenecek olsa, kim mürsem olacak olsa, kim näme güçlü olacak olsa şu sözün aslına gelmeli. Şu sözün hükmünün aslına gelmeli. Ve näme urşun, söygüyün, yigrencin, berende, alanda, qaytaranda hemme adın näme şu la ilahe illallah için olmalı. Allah'ın rızalığı için ceng etmeli. Allah'ın rızalığı için Müslüman doğanından näme ziyanını, dilini, gözünü saklamalı. Berende Allah için ber, alanda Allah için ber. Söylende Allah için söy, yigrenende Allah için söy. Bizi näme bir cemaat partiya cemlemeliler. Yani men cemaatımdan boldun söymeli, men cemaatımdan bolmadın söymeliler. Ya ongalıkta. Kim la ilahe illallah diye. Ve şuna çağırıyor. Ve şunu yayramakla isteyen bir son tanamasak şu bizim cemaatımızdan şu bizim näme doğanımız. Vallahu Teala a'la ve a'lem. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.